Bir erki adam zina anasından nahoşluk görýärmi? Men senden nahoşluk görýän, men aýtýan jüren bolmaýan diýipdi. Ine şoňa bir fitne, bir kynçylyk indi. Şuny halal ýol bilen dine geňeşip hal etmeli. Öz kellesi bilen, "Yo men bilmeýän, men özüm rahat etjek" diýipdi. Günah ýerden hoşluk gözlese, dargar helak bolar. Zinany da şeýle, erki adam da şeýle. O biz näme etmeli di? Hudaý bize näme aýtýar diýip sonra Allah üçin jogabyny aýtyp berer ulamalar. Men zindagimde nahoş diýipdi, haram ýerden gülkü gözlejek bolsa dargar. İmanını, Resulullah'ın aşkını, Kur'an'ın bereketini, azanın hormatını, mescidin hormatını, din diyanatın bereketini ayağına teline koyup da harama gitse, adam yanlışlar, ona gurrun yok. Hemmemiz günahkar. Gurrun şonu bernamasını döküp giyirmelilerler. Helak bolar katı. Koç yiğidin adı çıkmaz, devlet o malı bolmasa. Endişeli iş bitirmer, meydanlı değerli olmasa diye mahtun oluşan. Yönü verinliğe yol yok, meydanlı kadi,